geçenki. Üngdağı maňa $200 gelýärdi. Ha, mene minne O çekdi. gelin de geliyor ama sen üçün жалко, жетон yok только. Bilemeler adını oynamış ettin ya. Türk'te olsan häzir Malika öz kartyň çatylan arkaýyn çekýändiň bu wagtdan alýan ýene de oňa geçirýän ýarpa şeýdip gitýändirler. Ben bana yanlış ettim bilýärmi? Men bara özümün kartını zaten pasportumu okattım da ejemken okatma. Ejemken okadamırdım öz kartıma geçiredim biz problem. Men yanlış ettim lan. Ay öyle şu anda da men razı çekip berýän adamdan Taňry ýalkasyny çekip berýär. Ha, bolýala. Borra çekip bersinler gelen soň bir kere berýärsiň da. Ha, ýa bolmasa men ýany burat berde bolsa. Pulunu berýän çekýän üçin. Şeýlemi? Ya mudrag etdir küntüşkän. Mahalladan gep anagyda zam. İçi yanıp büskenler. Çataşsın tar. Aydım ayıcatın tıktım. Malika barıncı Doğan da. taksi tutmadım ya. Yo da içerisine koysan ha. Näçinji etajda ýaşaýan? Men barjaga. 2. Men barjaga Doğan. Birinji jeda, ikinji etajdan özüňiň ýan-soň üstün kakışdyryp gelersiň. İkinji jeda barmak 10 ýedek. Üçüncü jeda da pattangaşyp bakýlar urýan. Bokum sana hemmet agyrgay. Amaňaşyp bakýlar urýar ýüzüň arkadan. Değerli sen şu da adet bilýänmi? Sene bolýa tanalar, hiç kim tanaýarlar aha. Bilinip duranlar da. Tan edip ber aşkım. Lezin. Eski häzirmi şolum? Ha? Olam şu wagtmy? Näme? Tansma. Şonu hükman şu wagt etmeli. Ýana o başga da etdirýär-de näme? Bor Efekt koýaýyn şu wagt bir. Bor model bolaýsan aşkım. Sen siki oynaydı. Bolma häzir soň oýnajak. Giro no odan agdy ýerik ma neme? Maskana. Biraz SMS'den opşis. Arkadaşlar meni şuun bir Türk var şu töweremde. Neme diýdi meni izleýän ekeni telefon magazynymy reklam edip ber 15.000 TL pul berjek diýdi. Ertir gaýrat edip göwnüm üçin like basan olan komentar ýazan olan bar bir reklam edip kaçak soň magazyn. Bokun ide şu wagt indi bokun ide. Indi bokun ide şu wagt men tanaýan eken diýip näde şypyňdan da näne ekenmi? Kim tanaýan eken diýdim. Häzir diýdiň ama meni görýän eken. Yok, telefon magazyny reklam etjek diýdim. Ýüzüň görkezýänmi? Ertir reklam etjek, yok telefon marketin daşyna şeýle aljak. Ştaýk gelin ejenken fewda ediň men adamdan iskitka diýip etdik gaýdar. Ha. Ýöňünden alby barsam aljak pul ejen garagyna gözüne sokup. Kelek aradaky Türk makinasyny çykardy. Şonu aýtsana diýe. Ha. Ekran enem şu like atan oklar İslam kymry oynaya göräňde şu azyna sıçan ädir şu urasyn. 270 adam otur birem like basanok. Sağ olun eliňize saglyk. Like basanlar, like basmadıklarım jüllüňiz turmasyn. 4 tane gülçet, hanım, madam, teşekkürler. Kimay bu gaptaldaky diýe barýan öz bilen tanışyp gaýdýan. Gönü blok. Oldumu şonna diýe. Ha, yok banydım la ejenk ken blok bolamo. Like batýaňyz. Like batýaňyz. Ben kadınım. Näme? Erkekler benden. Teşekkür ederim. Nasılsın? Ha canım? Näme diýär? Hudaý zat namazy bilen zok öýdensiz. Ha ýok bilemiz ýok canım. Sen bilýän bolsaň bolla da şo ýetdi sana.
Ejengtike namalı bolsaň bu sagatda TikTok'ta tikişiň mam siktir. Akıl satma dänin biziň efirimizden ýok bol. Akaundyň 29 dämeýdi. Akaundym 32 ay bardy, akylym 29-dan. 29-dan geçdi, 32 bardy blok boldy. İki katı. Goy efekte giramyň aýjarda oturmada. Var ýürejegim. Menkiler pula totýerdi katanok. Hakyky gutaram var lekin bilmeýin-de şunýar zatlar. Haýyş, halamok şunýar zatlary. Mene Balkan ejeň ama. Ne mardy bu? Men wara Hudaý ba men 5 vilayatda halayan, hu hemmesinde goguryan, öz türkmen, öz nokta. Yerim seni. Ya canım benim. İsmi ne bunun? Ejaňa muny ýaýdy. Ya iyiceti küntüler blog et. Bir kayet aşkım bir ka. Bir kayet. Ha. Malika marlımı diye Malika levaplı. Ejeň amalaydı. Mahım. Kıy mahım ateret. Men ýa 5 vilayatda goguryan adam ýokdur Hudaý ba men hemmesinem goguryan. Men diňe gogurmayan adamlam ba. Ya marly Balkany zaty diýip hiçem aýramok. Öz türkmeni. Howun näde aýryp bolýar, öz radnoyň ganyňa. Son ýannas bizimkiler. Ha. Kıy men sana bir norkacak mahım diýip koy. Kıy nemi de? Budun görelek kevelek. Budun mör nädir açyp etsek mejeň? Budun mör açyp etsek mi aýt? Ha. Kıy men sana bir norkacak Malika. Görkez bana. Ana. Bir de söýüp ýa-da özüm sygyrýan helegi. Garaşa şutaýda olmany. Gitmedik bolsa. Testi de almadyňyz däme şonu? Atlar. Mahym diýip bir sygyr otyrdylar işte. Baxa näçe diýe ejeň kene küntäg elliňiz magy. Mahymdym şoňa. He, ini. Maňa teretiň ejeň amy diýe Malika. Teredäýä. Goý dünýe gyrlyp diýene. Bir şu helegi alan olsa menim erkek bolan olsam tekim ketip sana aýtjam. Malika. Can airdrop'unu açsana. Ne? Odan oluttum lan. Airdrop'u. Malika murt koyupsan mı diye. Ha murt koydum canım. Vay. Yakan ötüreli kanı. Sabina. Kay Türkler ala yala. Sabina. Ya Sabina vamına ne boş ver da. Bova can airdrop'unu aç dedim. Sabina. Sabina vur bana. Celep döküp edirettin de var iyiceti küntü.